Aşgabatyň Parahat alty etrapçasyndaky 69-njy jaýda dören ýangynda bir göwreli ene we onuň 6 ýaşyndaky ogly helak boldy diýip Türkmenistandan alternativ habarlar neşri ýazýar. Neşir özüniň 20-nji maýda beren maglumatyna görä gürrüň edilen ýangynň 19-njy maýda günortan saat 13:00 töweregi Aytakow köçesiniň urundaky 9 gatly jaýyň 3-nji gatynda dörendigini belleýär. Waka şaýat bolanlaryň aýtmagyna görä ýangnyň netijesinde ýokarky gatlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň arasynda ejir çekenler bar. Ýanynyň tüssesi 3-nji gatdan dessine ýokarky gatlara ýaýraýar. Ýanyň söndürji gullugynyň halas ediş işgärleri 9 gatly jaýyň 8-nji gatyndan bir göwreli aýaly we onuň 6 ýaşyndaky ogluny çykarýarlar. Olaryň ikisi hem keselhanada aradan çykýar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary hem tasdiklaýarlar. Ýöne olar bu ýangynda adam ýetkisiniň bolandygy ýa-da bolmandygy barada häzirlikçe özlerinde anyk maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Adam yetkisi boldy we bir ýer içinde gurulmagy ýok, şu wagtynda ösürdüler. Beýleki kwartiralara geçmäke diýilýär. Onuň bolaýanna dol bir adamlaryň agymyndan bir kundan soňra myş ýaýrap şoň bilen alaňaýmasan. Assam resmi aýdylýan hiç zat ýokdur. Diýip Aşgabatda ýaşaýan Synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň we ýanyň söndürji gullugyň käbir işgärleriniň azatlygyň yerli çeşmelerini aýtmagyna görä, ýanynyň döremegine elektrik togunyň gysga çakyşmasy sebäp bolupdyr. Ýöne Azatlyk radiosyna bu barada häzirlikçe Aşgabat şäheriniň häkimliginden ýa-da ýanyna garşy göreş gullugyndan resmi maglumat almak başartmady. Galyberse de Aşgabatda bolup geçen ýagdaýlar barada maglumat bermäge niýetlenen Aşgabat gazetinde ýa-da Ýörite Aşgabat teleýaýlymynda hem bu dören ýanyň helakçyligi barada hiç zat aýdylmaýar. Muňa derek paýtagtyň owadan ýerleri barada video reportajlar görkezilip maglumatlar taýýarlanýar. Synçy Bugaýew ýanyň howpsuzlygy we ýanyna garşy göreşmek barada hökümet maslahatlarynda ýygy-ýygydan gurrun edilse-de, paýtagtda ýanyň howpsuzlygynyň talaplarynyň täze gurulýan jaýlarda berjay edilýändigini, şäher ilatynyň takminan 70-75 götürünüň ýaşaýan böleginde bolsa, mesele talaba laýyk üns berilmeýändigini aýdýar. Soňky 4 ýaşylykda häkimetler köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky öýlerde oturdulan soğuducu enjamlary mejburi aýyrdan soň, ýaşaýjylar tomuz aýlarynda yssyk howadan goranmak üçin soğuduculary täzeden jaýlaryň girelerinde oturdup başlady. Bu ýanyň howpsuzlygyna gabat gelmeýär, muňa gözegçilik hem edilmeýär diýip Bugaýew belledi. Dünýä ilatynyň ýurtlara görä ömrüniň dowamlygy boýunça statistiki hasabatlar çap edýän World Life Expectancy saýtynyň berýän maglumatyna görä Türkmenistan ýurtda ýanyň hadisasynda wepat bolýanlaryň sany boýunça 172 ýurdun hatarynda Madagaskar, Merkezi Afrika we Benin ýaly döwletleriň edil ýyzynda 36-njy ýerde yerleşdirilýär. Bütün dünýä saglyk guramasy, Bütün dünýä banky we beýleki käbir halkara guramalaryň maglumatlaryna salgylanylan hasabatda Türkmenistanda her 100 000 adamdan 9 töwereg adamyň ýangyndan helak bolýandygy habar berilýär.